Paytagtynyň merkezi bölüginden akyp geçýän Aşgabat kanalynyň suwunyň derejesi geçen ýyllaryň häzirki döwri bilen deňeşdirilende ymykly peseldi. Paytagtlylar muňa alada bildirýän mahaly türkmen hünärmenleriniň birnäçesi muny howanyň aşa gyzmagy, gurokçuluk we amy derýanyň suwunyň adalmagy bilen baglanşdyrýarlar. Geçen ýyllarda kanalyň içindäki turwalar suw bilen örtülýärdi we asla görünmeýärdi. Häzir olar kanalyň tas ähli ýerinde görünüp dur diýip Aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny 28-nji iýunda gürrüň berdi. Kanalyň suwunyň çekilmegi bilen onuň käbir böleklerinde hapa üýşmeleňleri emele geldi. Ýaşaýjylar bu üýşmeleňlerden daşdöwerege ýiti we ýakymsyz ýytyň ýaýraýandygyny aýdýar. Hususan da kanalyň Niýazow adyndaky keselhananyň goloýundan geçýän bölegindäki ýys köp adamy biňjalik edýär diýip ýaşaýjy bellidi. Kanalyň suwunyň derejesiniň adalmagy we onuň sebäpleri barada yerli häkimetler tarapyndan hiç ýyly maglumat ýa düşündürüş berilmeýär. Bu barada resmi metbuatda da hiç nada aýdylmaýar. Adatlyň 28-nji iýunda bu ýagdaýlar barada ýurdun oba hojalygy we daşky gurşagy goramak ministrligi suw hojalygy baradaky döwlet komiteti bilen habarlaşmak synanyşyklary oňy netije bermedi. Ýöne türkmen hünärmenleriniň birnäçesi kanalyň suwunyň kemelmegini howanyň aşa gyzmagy, gurokçuluk we amy derýanyň suwunyň adalmagy bilen baglanşdyrýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanda tomy saýlary aşa yssyk howa hökm sürýär. Şeýle-de ýylyň dowamyny ıgal az düşýär. Gurokluk ýyl boýy diýen ýaly dowam edýär. Galbertede soňky aýlarda amy derýanyň suwunyň derejesi hem epesli kemeldi Dip Aşgabatly bir hünärmen aýtdy. Paýtagtyň gün ortasyndan gün watarına tarap 11 kilometre çenli uzap gidýän bu kanaly Garawum kanaly suw bilen üpçün edýär. Türkmenistanyň iň uzyn emeli derýasy hasaplanýan Garawum kanaly bolsa, amy derýadan ujalýar. Bellesek Azatlyň habarçylary amy derýanyň suwunyň derejesiniň dowamly azalýandygy barada şu ýylyň başyndan bäri birnäçe gezek maglumat berdiler. Şu aýyň başynda Lewap welaýatyndaky habarçymyz amy derýanyň suwunyň geçen ýyllaryň şu döwri bilen deňeşdirilende tat 3 hesse kemelendigini, munyň oba hojalyk işleriniň bökdömegine sebäp bolýandygyny habar berdi. Amy derýada suw az bolan soň kanallar suw bilen doldurulmaýar diýip yerli hünärmenleriň biri 2-nji iýunda aýtdy. Baralykda paýtagtdaky başga bir habarçymyz Aşgabatyň Demirgazygynda yerleşýän ýyl arasynda Gurtly köli atlandyrylýan Gurtly suw howdanynyň suwunyň derejesiniň de epesli peselendigini habar berdi. Halkara guramalary dünýäniň beýleki ýurtlary bilen deňeşdirilende Türkmenistanda suw ýetmezçiliginiň has agyrdygyna, emma şunuň bilen birlikde suwuň aşa sarp edilýändigine ünsü çekýärler.